Lewapda özleriniň diridigini suwd etmedik raýatlaryň dekabr aýy üçin pensiýa we döwlet kömek pullary olaryň bank hasaplaryna geçirilmedi diýip Adatlyk radiosynyň bu welaýatdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Pensionerler kömek puluna alýan çagaly eneler we mümkinçiligi çäkli raýatlar munyň sebäpleri bilen gyzyklanyp degişli edaralara ýüzlenýärler. Şonda olara özleriniň ýaşaýandygyny suwd edýän resmi namalar tawşyrylmasa, onda olaryň pensiýa we kömek pullarynyň bank hasaplaryna geçirilmejekdigini duýdurypdyrlar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli anonimlik şertinde maglumat beren habarçy 6 dekabrda gurrun berdi. Onuň sözüne görä pensionerler we kömek puluna alýan raýatlar bu barada öňünden resmi duýduruş berilmändigini aýdyp, bu ýagdaýda näýile bolýarlar. Dekabr aýynda etrap pensiýa bölümlerine 62 ýaşdan geçen pensionerleriň kepilnamalarynyň zerurdygyny aýtdylar. Şonu ondan ýaş pensionerlerden we kömek puluna alýan maýyp adamlardan we çagaly enelerden bu resmi namalaryň sorulmaýandygyny hem bellediler. Indi bolsa etrap owa arçynlyklaryndan we etrap keselhanalaryndan alınýan bu resmi namalary ähli adamlaryň eltmelidigini aýdýarlar. Şondan soň nämäniň üýtgänini düşünmedik diýip habarçy Lewaply pensionerleriň biriniň sözüni çistirledi. Ýatlasa geçen aý Adatlyň Lewapdaky habarçylarynyň biri Türkmenabatly pensionerleriň ýaşaýan ýerlerindäki pensiýon edaralaryna ýüz tutup özleriniň diridigini suwd etmäge borçly edilýändigini habar beripdi. Lewap welaýatynyň ähli etraplarynda pensiýa alýan raýatlardan etrap sosial üçinçilik edaralaryň pensiýon bölümlerine hut özleriniň ýüzlenmegini we diridigini suwd etmegi talap edýärler. Olar munyň üçin ýaşaýan ýerinden resmi nama we keselhanadan hat alyp barmaly bolýarlar diýip habarçymyz 24 dekabrda gurrun beripdi. Aýdylmagyna görä häzirki wagt resmiler sorulýan resmi namalary şu aýyň 15-ne çenli degişli döwlet edaralaryna tawşyran raýatlaryň dekabr we ýanwar aýlary üçin pensiýa we kömek pullarynyň fevral aýynyň başynda bank hasaplaryna geçirilýändigini hem aýtdylar. Resmi namalary şondan soň tawşyran raýatlaryň pensiýa we kömek pullary mart aýynyň başynda plastik kartlaryna geçiriler. Pensiýa we kömek pullaryny alýan adamlar bu aý nädip gün görjeklerini bilmeýändiklerini aýdýarlar diýip habarçy belledi. Türkmenistanda adatça pensionerleriň pensiýa haklary we çagaly eneleriň mümkinçiligi çäkli adamlaryň kömek pullary her aýyň 1-5 aralygynda bank kartlaryna geçirilýär. Adatlyk radiosyna ýokurda aýdylan ýagdaýlary we talaplary Lewap welaýatynyň döwlet edaralaryna resmi taýdan tasdiklatmak häzirlikçe başartmady. Türkmenistanda döwlet kömek pullaryny alýan raýatlaryň özleriniň diridigini tasdiklamagyna degişli talaplar barada ilkinji gezek habar berilýär. Ýöne pensionerlere degişli düzgünler barada Adatlyk radiosynyň habarçylary 1,5 ýyldan gowrak wagt bäri habar berip gelýärler.